Hemejane salam, men Altyn. Habarsız galma gepleşigimizin 204-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, size gowy habarym bar. Biz jemi 10 milyon görülmäni geçipdir. Mejetama agdarlaryny bu gowy habar bilen tüýk ýüregimden gutlaýan. Menem inni diýjekdim de Aýda Ýözdüň öňküler ýaly däl diýip, ýöne bu bölümde bir däl 2 sany täzeligi bar. Ona näme dostlar, size like basyp meni gollaň, menem täzeliklere başlaýyn. Klip täzeliklerine başlaýas Murat Öwez bilen Top Model. Inni elýäs Aýda Ýözdüň bilen Serdar Agalynyň täze klibine Makedoniýa. Celil täze klip ödürläpdir. Söýüşýänler ýatanok. Senin gecelerine yatmayan, yasağıma çoklap yatmayan, mensiz okuyum tutmayan sen. Senin gecelerine. Dostlar, sizin dikkatinize klip ödürülecek Ural Yusupov, Leyla. Bu klibin senaryosu diýsen gowulypdyr. Ural ağa şu wagtda dowam et, bereket. Leyla, bakışın yetti beni, gözlerin aklım alacağım kalmadı kendine. Seyerim seni, ömrüm ahırına çendi Leyla. Yine bir täze klip Aýda Ýözdüň bilen Nazir Habipovdan Malvina. Gecen gündüz yani, öğrenipsen sen bunu, çıkmaydın değilsen, şehirde gecen yeri. Gecen gündüz yani. Spitter'danam täze klip Na Na Na. Na na na, ayla na, na na na, na na na, na na na, get yanıma, na na na, na na na, na na na, ayla na, yeah. Inniki täzelik Avadan Halmedowadan Bal Bağlam. Melhem sen canıma, masayın bağrıma, söyleyen seni edizem bal bağlam. MPO şarjygyna Ihlas Dadaýew we Selvi Toqlyjova bilen başlaýar. Razy bolaly. Farkı yok görüştük düşlüğünü, şol bağıtlı güllerden razı bolalı. Dostumuz İlyas Ernazarov Gunça aýdymyny täzeden aýdypdyr we üýtgeşik istirler. Sol gözün yarimin, sol gözün zarimin, sizi sözün zarimin. Yine bir MPO aýdymy Batyr Muhammedowdan Gice. Açtım sana öyle geceler, aysa gece olan ay, şol günlerden bir gün berjektiyse. Dostlar, MPO şarjygyna soňky täzelik Mekan Ataýewdan. Mekan Ataýew dinleýijiler üçin täze albom hödürläpdir. Sabr et. Yeterli geçen geçmişten alsın, yenilen men bolayın olur yenen bolsun, arkayın yaşamağa bana may versin. Dostlar, inniki gepleşigimizi Legenda guruby ABM bilen etmeye maslahatlaşdyk. Siz näle görýäňiz? Manyalı dediğin göllerin, aşkına dona sallesin keşfin. İnni ne deyin, karlı ettik, gönüm oturup bile. Arzu ettik, bana güllerden güle. Inni gelýäs köneleri ýatlar şarjymyzy Halipa Atabaý Çaroğluw, Yaman Iqbal.
Hönler ýatlaly Legenda ABM gruppasy Gittin taşlap. Aýgysyň süýgüm, barmaýsyň duýgum. Näme meni anlam, gittin meni taşlap, taşlap, Inni gelýär tesirleri okumaşajygymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Hanaulus. Media tama işiňizde üstünlük udaçy. Köp sağ olun. Bize Instagram sahypamyza ýazyp bilersiňiz. Inniki tesirimiz AUMS. Ýalňyş aýdym bolsam bagyşlaň. Maňa goşky setirler ýazypdyr. Men birazjyk bölegi siz bilen paýlaşyp geçeýin. Permelecik senin üçün, garaca gözlerin, şirin sözlerin, yılgırşın meňzeýär açılan gülleri, garaca saçların öwüsýär şemaly. Bu diýýän zatlarym düş ýaly hamala. Men ýene gözlerim açamda gamlanýar, sebäbi dünýämi sensizlik gaplaýar. Arzularymyň bary düşümde jemlenýär, howşumda ýekellik artyk çydamaýan. Köp sağ olun, ýaman beğendirdiňiz. Inniki tesirimiz Bayram Allahuliýew. Media tama siziň her hepde çykarýan täzeliklerinize sabarsızlyk bilen garaşýar. Şonu her hepde 2 gezek çykaraň. Bizem çykarmak isleýär, şöne täzeliklerimiz kän bolsa belki göz öňünde tutar. Inni gelýär soňky tesirimize Sowket Çarew. Media tama salam, size üstünlük gowy alyp barýaňyz. Döwlet Anahuliýew çağıraň, gepleşýär, gowy goşgulary bar. Nesip bolsa çağırars. Dostlar, bu bölümde has köp klip täzirikleri bardy. Siz haýsy klip haladyňyz, tesirlerde belläň. Men olsa bölümü jemleýän, inniki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş, sağ olun. Habarsyz galma gepleşimiziň 204-nji bölüm bilen ýok. Hoş geldiňiz diýerler. Inni gelýär Aýda Gözüň bilen Serdar Ağalynyň täze klibine Makedonya. Täze klibine Makedonya diýip bilen kitlenýär, şundak bolýar. Inni gelýär. Konsantrasyonum bolsa, bip men. Inni gelýär. Tersine bolaýmasa diýip aýdy. Bir hil bolýar, Leyla bu klibinde. Uralağı Sotayda galýada menki. Dostlar, siziň dikkatiňize täze klip ýok. Uralağı şu wagtda diýip bilemokda. Bilýärsiň diýmeýän ýaly. Nazir Habibowdan Malvina. Ýene bir täze. Espiterden täze klip bar. Na. Geçenki hem ýalňyş aýtdym aro. Na. Espirtada diýip bilen. Täzeden aýdypdyr, öýtgeşik syle diýersiň, şoň tam sözle burýanam, ursam. Inni ýene bir näme diýjegimi bilemok, magnetsiz. Komentarlar okap görýän welin köpüsi altynyň eňindäki eşik bilen bagly. Dogry aýtja, ýani türkçe girdi şu an. Türkmençe girmeli. Dogry aýtjam. Ýol aýtyp bilemem. Türkmençe sözlerimiz bilemem, maskara. Davay da sizden. Täzelikleri